Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleýhi we sellemiň 63-lenji kysmatynda karar tapdus. Bahsimiz hanuzam Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Uhud gazwasy barasynda Bizler awalky kysmatda aýtdyk ki, Hazreti Mus'ab ibn Umaýr razyýallahu taala anhu islamyň baýragy elindete. Bir el kesildi, ol elini aldy, ol elem kata boldy, kesildi. Fakat boýny bile, köküregi bile baýragy saklap dutdy, bilahyry şehit boldy. Hazreti Mus'ab şehit düşenden soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam baýragy Hazreti Ali razyýallahu taala anhunyň eline berdiler. Hazreti Ali baýragy alandan soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyndaky bar ashaby bilen hili köşiş u nihaýy zähmetler bilen ortada muhasyra galan ashaby kiramyň ýanyna özlerini ýetirdi. Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmainiň köpürägi, ýagny müňlerçe kafirleriň ortasynda muhasyra galyndy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muhasyrany duýup bulary çykardylar o ýerden. Çykaryp Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ahista-ahista özüni Uhud dagyň aşagyna tarap alyp barýar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kafirleriň muhasyrasyny duýup içeri girip barýan bilen, indi musulmanlaryň gününde şylty pygamberimiz şehit boldy diýip, We kafirleriň akseri şu rakamty ki Muhammet öldi diýip, şu rakam gününde baty. Pygamberimiz aleýhissalam zamany ki muhasyrany durup içeri girdi, Hazreti Kâb ibn Malik razyýallahu teala anhu awwalyn şahsy ki Pygamberimiz görüp tanydy gygyrdy. Ferýat etdi şowkunlady, aýtdy ki o merdum mana Resulullah, mana Resulullah zinde ekeni, turuňyzlar diýip ana soň bilip galdylar. Ortada muhasyra galan ashaby kiram gününe gelýärdi Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam şehit bolandyr diýip. Derhal ki Pygamberimiziň gapdalyndakylaryň günündem şoldy amma bar duşandan soň bilip galdylar. Resulullah aleýhissalatu wessalam Hazreti Kâb ibn Malike yşarat etdi ki şowhunlama diýdi. Şowhunlama müşrikini Kureýşi özlerimize jalb etmäli diýip yşarat etdi. A şondadam bildiler. Hemme kafirler şo ýerde bar atrafyndaky bildi ki Pygamberimiz zinde. Hemmesi muňa tarap hujum getirdi. Amma Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ýaňky ashaby kiram bilen kamilen müşrikini Kureýşiň muhasyrasyny duýup ýaňky dagyň aşagyna bardylar. Uhud dagyň özi bir dagdy şunuň aşagyna özlerini ýetirdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dagyň ýanynda dut aşagynda häli çykan ýokdy ýokary. Ubeý ibn Halaf, serkeşterin kafir, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň adyny tutup agtaryp ýör ki, Muhammet nirde? Muhammet nirde? Men eşitdim ki, Muhammet zindemişin. Eger Muhammet zinde bolsa, meňe zindegi haram diýip, şemşirini alyp atly Pygamberimiz aleýhissalamy agtaryp ýör bir özi. Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmain aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, ijaza beriň ki muň işini bitireli diýdi. Pygamberimiz aýtdy, Ýo, sizler hiç zat diýmäň, gelsin. Ana indi Ubeý ibn Halaf golaýrak geldi, Pygamberimiz aleýhissalam çykdy alyna. Aýtdy ki, Mana men bu ýerde gel diýdi. Bul ýaňky Ubeý ibn Halaf Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tarap atyny çapdyryp, şemşirini bulady, amma Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ondan owal çynany bir zarbaty urdy muňa, gerçi zire geýende, zarbatyň elinden atdan ýere gaçdy. Atdan ýere gaçdy, soň Ubeý ibn Halaf mamuly zahym göterenti bedeninde, azrak zahymy bolanty. Ondan soň bul Ubeý ibn Halaf bildi ki, indi meniň ölümim muň elinden, Pygamber Hudaň elinden, gaçdy bul. Kureýşiň ýanyna gaçyp bardy diýer. Kureýşileriň ýanynda özüni taşlap aldy, ki Muhammet meni öldürdi diýip. Soň diýer, Kureýşiler aýtdy ki, ýeriňden tur diýdi, azrak mamuly zahmy bar bedeniňde. Näme üçin munça korkýorsyň sen diýip bö diýse, Ubeý ibn Halaf aýtdy ki, ýo diýdi. Eger Muhammet şu gün maňa tarap garap bir tüýkürse-de men ölerin diýdi. Çünki Mekgede men muny gynan pilläm, maňa kasam içip aýdanty ki, seň ölümiň meň elimden diýenti. Ana indi men hatmi bilýän ki, men bu gün ölmeli diýdi. Derhal ki mamuly zahmy isbate. Lihaza Ubeý ibn Halafy siretde getirýär taryhda, Mekgä gidip barýan pilläler Saraf diýen jaýa baryp janyny teslim etdi. Jähenneme tarap rowan boldy bu kişi. Ýagny Mekgäniň ýolunda gidip otyp billä öldi, tahala zahmy ýatydy. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ashaby kirama aýtdy ki, sizler daga çykyň diýdi. Çünki müşrikini Kureýşiň hili hüjümi misli bir bähriň tolkumýan gelip oty. Ashaby kiram asta-asta daga tarap çykyp oty. Başga galanlaradam kygyryp, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam daga tarap kygyrýar. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem daga çykjak boldular, hem iki däne zire giýenti, hem bolsa zahmy bolanty-da. Çykybilmediler. Ýarmaşça ýene çykybilmedi. Ketdeken daş bardy. Hezreti Talha bin Ubeýdullah razyýallahu taala anhu çapalak geldi-de, özüne Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň aýagynyň aşagynda ýatdylar, oturdylar. Pygamberimiz Talhanyň şanasyna aýagyny goýup ýokary çykdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Talha bin Ubeýdullaha behişt wajyp boldy diýdi. Behişt wajyp boldy. Talha bin Ubeýdullah Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň duasyny aldy. Anynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dagyň üstüne çykdylar. Müşrikini Kureýş nihaýy hemlesini indi etjek bolýar, ahyryn hemle. Lihaza, müşrikini Kureýşiň hazarha neferem gelip daga ýarmaşdylar. Daga tarap musulmanlaryň ýydan ýarmaşyp barýar. Iki riwaýat bar bu ýerde. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazreti Omara tarap garap aýtdy ki, bulary gaýtaryň diýdi. Hezreti Omar kança dana ashab bilen bulary şo dagyň aşakragynda gaýtaryp urup pes yza sürüp goýberdi bir riwaýat. Ýene bir riwaýatda gelýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu ki mahir tirandazdylar. Muňa tarap garap aýtdy ki, Eý Sa'd diýdi, müşrikini Kureýşi gaýtar diýdi. Hezreti Sa'd aýtdy, Ýa Resulallah, men bir özüm nädip gaýtaraýyn munça nefere? Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Eý Sa'd diýdi, Müşrikini Kureýşi gaýtar diýdi. Hezreti Sa'd aýtdy, Ýa Resulallah, ýeke özüm nädip gaýtaraýyn, hazarha nefer ýarmaş gelipdi daga tarap. Pygamberimiz aýtdy, Eý Sa'd, kafyrlary gaýtar diýdi. Üç mertebe aýtdy. Soň diýer, Hezreti Sa'd aýtdy, Men tirdanymdan tiri çykaryp-da bire tire, kafyrlara tarap atyp goýberdim, baryp birine degdi, isabat etdi. Ýene görsem şu atan tirim ujy zahmy ýanymda du diýdi, mu'jiza bol. Şol atan tirim baryp kafyry ki ýykdy öldürdi ýene şo tir ýanymda dur. Ýene aldym-da ýene atdym aldakisine urdum olam ýykyldy. Ýene görsem ýene tir ýanymda dur. Ýene alyp ýene urdum diýer. Üçlenjini ýykdym ýene tir ýanymda dur. Üç dänesini öňde gelip oturanlary ýykdym başgalar jürat edibilmedi pes yza gaçdylar diýip müňlerçe nefer ýany. Gördüm tir ýanymda dur. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu aýtýar, Bul tir bereketli tir, mu'jizeli tir diýýär. Hazreti Sa'dyň gapdalynda hemişe şul tir bardy, ta ölinçä. Ta ölinçä tirdanynda bardy. Muňa iftihar etýärdi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mu'jize görkezilen tir bul diýip. Hazreti Sa'd dünýäden gidenden soň awlatlarynyň ýanyndady şul tir keman. Şaýyş bilenem bar bolsa, haýsy bir muzeýemde bar bolsa, ana şödüp bul tiri kemany Hezreti Sa'd alyp galdylar. Şunça bir bereketli tir boldy-da bul. Ana, Pygamber aleýhissalatu wessalam dagyň üstünde dur, kafyrlar indi aşagynda, dagyň. Indi ýene başga bir hujum bular etdiler, müşrikini Kureýş. Indi bul ahyryn hujum diýildi. Bular nätdiler? Hususan aýallary, ýerde düşen şehitlere musle etdiler, musle. Şehitler iki ýatytdy aşakda olar musla musla diýip gulagyny kesmek, burnuny kesmek, hop, el-aýagyny kesmek muňa musla diýer. Dini yslamda musla haram boldy. Pygamberimiz aleýhissalam häli gelersoň, ýere düşüp gelen pylan Hezret Hemzäni görüp durubilmediler, agladylar. Aýtdy ki, men seniň jaýyna kança dänesini eger musla etmesem, içim ýaklamýar diýen pylan Allah tebarek we teala muny haram edenti muslany. Ana indi kafyrlar şehitleri gördi ýerde ýatyr, bulary musletdiler, gulagyny kesdiler, burnuny kesdiler, soň munuň gulagyndan burnundan özlerine läkit takyndylar. Ýüpe düzüp alyp, özlerine läkit edip takynanty müşrikini Kureýş bu andaza birahim. Ýaňky Hindäniň özi aýalty, Hazret Hamza razyýallahu taala anhunyň şehidiniň üstüne geldiler, gulagyny, burnuny kesdi, ondan soň jigerini çykardy. Hezret Hamzanyň ýüregini çykardy-da, ýüregini çeýnedi agzy bilen. Çeýnedi, ýuwutjak boldy, ýuwudybilmedi, pes şoňa tüýkürdi. Bu andaza zalym, bu andaza wahşy ýany. Ana şul rakam şehitleri bular musletdiler, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýokarda otdular, elinden hiç zat gelmedi ýany. Aşakda hazaras ýaňky müşrikin Kureýşdi bular. Ana indi bulhu Ashaby kiramyň bul uruşda gaty fidakarlyklary, gurbanlyklary bul. Indi geldik aýallara. Aýa, aýal musulmanlaram şurakam hyzmat edentimi, beli? Rowaýatda gelýär, Hezreti Aýşe enemiz razyýallahu taala anha bilen Hezreti Ummu Saleým razyýallahu taala anha. Ikisi guýudan baryp çapalap suw getirýärdi, meşkleri dolduryp, ýaňky zahmylaryň agyzlaryna suw guýýardy, üstlerine suw guýýardy. Tökense, ýene şu urşuň içinde ýany, ýapyşyp ýeti uruş, barýoty-da, guýudan suw dolduryp çapalak gelip, ýene bularyň agyzlaryna guýýoty zahmylaryň. Şunça gaýrat, şunça jür'et Hazret Aýşe inemizde bardy. O zamanda köp bolsa on ýaşyndadyr Hazret Aýşe inemiz. Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, wallahu alam zehnime gelmedi, ikilenji hijride toý edenti muň bilen 9 ýaşyndady. On ýaşlaryndadyr Hazret Aýşe inemiz, ana şu rakam hyzmaty bular etýotdylar. We Ummu Salit, Hazreti Omar aýtýar-a, Men gördüm diýýär, Ummu Saliti diýýär, zahmylaryň, ýaňky, agyzlaryna suw guýup, zahmylaryny saryp berip, urşuň arasynda özi bir aýal Ummu Salit, bir rakam hyzmaty edip ýördi diýýär. Ummu Aýmany aýtjak däl men. Ummu Aýman garry aýaldy, pygamberimiziň enekesi bolýar. Ýagny pygamberimizi ketdelden aýal bol. Hazret pygamberimiziň enesiniň kenizi bolýardy. Bibi Aminanyň kenizi Ummu Aýmandy. Pygamberimiz şuň elinde ketdeldi. Ana şul Ummu Aýmanyň özi garry mamatylar. Bul näme etýärdi? Kaýsy musulmanlar iki Medinä tarap gaçyp gidip otursa alynda duty ellerine topur alyp. Ellerine topar alyp dute, haýsy musalman ashaby ki imany zaýyflyk edip Medinä gaçyp barýar, sahabalaryň ýüzüne topur sepýöte. Aýtýöte ki, tiz yza baryňyzlar, pygamberiňizi goýup nirä gaçjakdyrlar diýöte. Ana şödüp musulmanlara ýaňky gaýrata getirip pis yza tarap aýlap goýberýöte. Hatda diýer, bir musalman diýe aýdanyny etmän ýene gitjek boluberdi. Ummu Aýman aýtdy ki, şu şemşiriň maňa ber diýdi, soň sen gidiber diýdi. Şemşiriňi maňa ber-de, soň sen git diýdiler. Bul andaza gaýraty. Musulman diýe şemşirini çykaryp berdi. Ummu Aýmanyň eline. Ummu Aýman munuň şemşirini takyndy-da uruş meýdanyna tarap ýügürdi. Garry aýal. Uruş meýdanyna bardylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanragyna bardy, Resulullah aleýhissalam görüp tutdular. Soň diýer, ýaňky kafyrlaryň içinden bir adam, bir bedbagt banamy Hibban ibn Arafa. Hibban ibn Arafa, ýaňky Ummu Aýman gördi, garry aýal elinde şemşir pygamberden difa edip oty. Bul tirzenti bedbagt Hibban. Tiri atyp goýberdiler. Ummu Aýmanyň kaýsy bir ýerine gelip degdi, bul ýykyldy çolaşyp. Hezreti Ummu Aýman. Ýykyldylar, Hibban beter güldi. Güldi bir aýaly ýykanda, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ýakmady. Görüp duty müşahide edip. Ýakmady, ýaňky tirdandan bir tir çykaryp Hezreti Saada berdiler. Saad ku gapdalda bar diýipdik owal Talha bilen Saad. Saada berdi aýtdy ki şu tel nemäni ur diýdi bedbagty. Hezreti Saad diýip tir atyp goýberdiler, Hibanyň gelip aýny boýnuna degdi. Boýnuna degip kança mertebe togulam ýykyldy. Pygamberimiz aleýhissalam çynany güldüler, hatda mübarek dişleri göründi diýýär. Şunça hoşhal boldular. Çünki Ummu Aýman enesi ýanakdy Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň, ana şu rakam halat aýallarda-da bardy. Soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem dagyň üstünde dump bilen Hazreti Ali razyýallahu taala anhu diýer, siperine suwdan dolup geldi. Siperiniň el tutýan ýerleri çukur bolýar, şonuň içlerini suwdan dolup getirip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama piş etdiler. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem içjek boldular, porsa ekeni. Çünki guýyň içinde şaý zahmyýam bar bolsa, ganam bar bolsa, topur-mopur düşüp, yslanandylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam içmediler. Amma bazam Hezret Ali şo suwa elini guýup berdi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ýaňky ganan ýerlerini ýuwýardy. Bir rowaýatda gelýär, Fatyma inemiz ýuwýardy. Subhanallah. Gyzlaram şu ýerde bardylar. Hezreti Fatymanyň eline Hezret Ali guýýardy. Fatyma inemiz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýaňky ganan ýerlerini, zahymlaryny ýuwup berýärdi. Ana şul halatda ki, Muhammed ibn Musallama razyýallahu taala anhu päk suw getirdi, safa suw getirdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam onuň getiren suwundan içdiler, hakyna ýagşy doga etdiler. Soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem şo ýerde namazy pişine oturyp okydylar. Dagyň üstünde, biraha dagyň üsti te pes-belentlik bate, ikilenjem zahmyty her ýerler aýak ysmady. Pygamberimiz oturyp, ashaby kiram yzlarynda olaram oturdylar, şödüp namazy pişini ada etdiler. Ana soň, ýaňky müşrikini Kureýş hemme uruş halas boldy, gep bitdi, ýaňky dagyň aşagyna gelip täne berýärler. Gerçi Hezret Umar durubilen ýok. Baz bularyň jogabyny Pygamber aleýhissalatu wessalamdan eşidip berýär, Müşrikini Kureýş indi Medinä tarap gidesi gelýär. Indi şirek boldular. Göwnüne geldi şaýat bular şikest iýdi diýip Medinä baraly diýip, amma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýaňky janfişan ashaby kiramy ýene gaýrata gelip, müşrikini Kureýş tarap hereket etýär, olar Medinä baryp bilen ýoklar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.